Salam ähli doganlar. Sizin ähliňizi özümiň täze Hytaý dilini türkmen dilini öwrenmek isleýärler YouTube kanalymda hoş gördük. Ählimize belli bolşýaly. Islendik bir saýtda Hytaý dilini nähil öwrenmeli, Hytaý dilini nähil gürlemeli, ýaşanyň iroklarını nähil ankat we çartýat tutmaly soraglary beremezem. Ähli jogaplaryňyzy sizden ingliz diline ýa rus diline alyp bilersiňiz. Şonuň üçin meniň esasy maksadym şu kanalda öğretmek esasında men türkmen dilini yani öz ene dilimizde size Hytaý dilini öğretmek isleýärin. Onu näme ýerleşler? Wagtymyzy sarf etmän, öwrenmäne başlaýar. Islendik bir adamda islendik bir taşar ýurt dilini öwrenjek bolsa, ilkulen ýüze çykarýan soragy nähili diýmek bilen başlanýar. Hytaý dilini öwrenmek üçin esasy 3 standartlary bilmeli. Olaryň birinjisi ton, ikincisi käbir harflaryň aýdylyşy, üçüncüsi hieroglifaryň ýazylyş usullary. Edilede, şol 3-sini bilseňiz, Hytaý dilini öwrenmekde hiç ýeli meseleler ýüze çykmaz. Birinjisi ton. Ton näme? Ton näme üçin kullanmaly? We Hytaý dilinde jemä näçe sany ton bar? Ton sözleri dogry aýtmak üçin kullanylýar. Ve olaryň jemä sany 4 sany bolup durýar. Görşüňiz ýaly her çekimli harpyň üstüne taýajyklar goýulan, şol taýajyklar hem tonlaryň şekilleri diýilýär. We men häzir size olaryň nähil okalýandygyny aýdyp bermekçi. Ma, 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 ma. Ýene berede gaýtalaýar. Ma, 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 ma. Tony nädip anfat kelleti saklamaly. Ýani görşümiz ýaly şol çyzyjyklary boýunça gösküni oka bermeli. Mysal üçin, birinjimiz gönüçilik. Onu okaýat bolşýaly. Hiç sesimizi oýnadamyk. Ma, ma. Ikinji ton nähili okamaly. Ýani taýak aşagdan ýokary çyzylan. Biz hem şonu özümiz aşagdan ýokary galyp barýan ýagdaýda seslenmeli. Ýagny ma, ma. Ikinji tonu başga nähili usulan ýatda saklasaň bolýar. Ol hem haçan adam beýleki bir adamyň gepini düşünmedik ýagdaýynda şeýle ähliň bilen ýüzlenip bilýär. Mysal üçin, hä? Hä? Bul esasen gepleşipde bol geçilen ýagdaý. We şolar ýaly hem ikinji tonu ýadymda salsak bolýar. Üçüncü ton görşümiz ýaly ýokardan aşağı, aşagdan ýokary çekilmeli. Ýagny ma, ma. Üçüncü tonu aýdanmasa, esasen şu aralykda biraz sägenmeli. Ana şonu sen dogry üçüncü tonu berip bilýän. En soňky tonumuz bolsa 4-nji ton. 4-nji ton beýleki tonlara garaganda iň anfat ton diýip hasap ediler, ýagny bolşýaly urmaly. Ýagny batly sesimiz bilen aşağı gaýtmaly. Mysal üçin, ma, ma. Indi bolsa videonu saklaýas we ähli öwrenenlerimizi ýene biraz gaýtalaýas. Egerde düşünmedik ýerleriňiz bar bolsa, hokmany ýagdaýda aşagda kommentariýada görkezýär. 祝贺，表达看法，表示安慰，表示鼓励。 Öňeşdip görenler bar bolsa, onu bilýändirler Hytaýlar nähili gürleşýärler. Eşitip görmedikleri üçin bolsa, elbetde biraz geňrägem görler. Ýöne muňa garamazdan biz egerde Hytaý dilini öwrenjek bolsak, hokmany ýagdaýda bu zatlary eşitip öwrenişäýmeli. Gürleşmek üçin elbetde ilk sözleri bilmeli. Sözleri okap bilmek üçin bolsa, käbir harflaryň okulyş usullaryny bilmeli. Ýene bir sefer beýlep geçesim gelýär, ýagny Hytaý dilinde alfabet ýok. Olarda diňe hieroglif bolýar. Emma şol hieroglifler okumak üçin bolsa, käbir harflar ýüze çykýar, şo harflaryň hem okulyş usullaryny biz hokmany ýagdaýda biläýmeli. Ýene görşüňiz ýaly ekranda 2 sany tabliça bar, ýagny ýokarky sary tabliça bu çekimsiz harflar bolup gidýär, aşagylary ise çekimli harflar. We şo çekimsizleriň içinde bir sany harflar
başga dillere garanda başga seslere berýär. Masal üçin Q. Ol ingliz dilinde Q diýip okalýar, ýöne Hytaý diline ol ýumşak ç sesini berýär. Masal üçin gitmek çü, çü. İkinci X. Yani ingliz dilindäki X harp Hytaý diline bu basyp aýdylan s sesini berýär. Masal hökmünde okuwçy sözi Hytaýça şöşüň, şöşüň diýip aýdylýar. Üçüncü harpymyz bolsa S. İngliz dilindäki S. Onun berýän sesi rus dilindäki uyrukly C, ýani çiplyonik diýen ýerdaky C sesini berýär. Masal üçin Hytaý diline süpürmek ça, ça. Dördüncü harpymyz bu R harpy bolup durýar. Hytaýlylaryň aýtmaklaryna görä R harpy iň agyr aýdylan harpyň biri hasap edilýär. Şonuň üçin olar esasen R-ni aýtjak bolsalar E harpy öňünden goşup aýdýarlar. Masal üçin R, R. Ana şolar ýaly. Ýene bir bellemeli zatlarymyň biri hem ähli çekimsiz harplar. Diňe çekimsiz harplara diýişli, şolaryň hemmesi aýdylana basyp aýdylýar. Biraz gurlanlaryny olar ünsürseňiz gödegrak gurlaýan ýalydyr. Emma bu bolsa olaryň gurlaýyş stilleri hasap edilýär. Häzir bolsa men size ýanky geçen zatlar boýunça sözler okap bermekçi, siz bolsa meniň bilen birlikde gaýtalan. Eger ýetişmeseňiz, videony pauza goýup gaýtalap bilersiňiz. Ýöne bir zat ýatdan çykarmaň. Düşünüp düşünmeziňizde biljek bolsaňyz, hokmany ýagdaýda kommentariýada eşiten sözleriňizi ýa bolmasa iňňärsi öňündäki harpy, haýsy harp bilen başlanýanyny görkezmäge unutmaň. Men ol sözlegimde jogaplaryňyza barlap, içine diňe dogrularını saýlap, şolara laýyk basaryn. Çü, çü, çiň, çiň, şö, şö, xiao, xiao, ça, ça, cai, cai, ar, ar. Hon ha, öğren. Indi bolsa çekimli harplaryň aýdylyşyna seredeliň. Ýani Hytaý dilindäki käbir çekimliler ýekelikde we başga harplar bilen birlikde gelenine okuryş usullary üýtgeýär. Masal üçin ü. Ol ýekelikde ýü edilip okalýar. Ýani ü-niň öňüne ýa harpy goşulýar. Ýa goşulandan soň bolsa üýde üýtgeşme geçirilýär. Ýani üstündäki iki nokat aýrylýandyr. Ýazamazda yu ýazýar, ýöne okamyzda yu diýmeli. Ve şunu meňzeş hem i harpam ýekelikde yi diýilip aýdylýandyr. Ýöne bu ýerde i-niň nokat aýrylanyp bolşy ýaly. Anam u harpy barada aýtsak, ol hem ýekelikde başgaça okalýar. Masal üçin u, ýani u harpy öňüne v harpy goşulýar. Egerde u aýal söz görseňiz, arkaýyn wa diýip okap bilersiňiz. Bu ýalňyş hasap edilen ok. Gelingine biraz dilimizi ýenjeleň. Men okaýan, siz bolsa gaýtalaýaňyz. Ü, ü, i, i, yaw, yaw, u, u, wa, wa. Honka. Ören goý. Gelin bolsa 3 tane esasy bilmeli zatlaryň üçünçüsine geçelim. Ýani ol meniň pikirimçe hemme kişini gyzyklandyrýan zatlaryň biri bolmaly. Ýani hieroglif. Elbetde hieroglif. Özüm üniversitede okuyan wagtlarym, gutaran wagtlarym menden kän adam soradylar. Şol hieroglifler nähili düşünýäňiz we olar nähili ýa tutýaňyz? Elbetde bilmedik, öwrenmedik adamlara bu giň zat bolmagy mümkin. Emma bir öwrenip girişip gitseňiz, soňra aýdyp bilersiňiz. We kynam däl eken. Hieroglify dogry ýazmak üçin esasy bilmeli zatlaryňyzyň biri hem onuň ýzygy derligidir. Sebäbi şonu bilmeseňiz, siz hieroglif ýazyňyz, siz diňe sura çekýän diýip düşünäýin. Video ýene bir gezek üns bermeňizi isteýärin. Ýani hieroglifler ýazylanyna
Okmany suratda ýokardan aşağı ýa-da çepden sağa ýazylyp başlanýandyr. Bu bolsa ieroglifyň talap edýän zatlarynyň biridir. Ine mehriban doganlar, şuňky Hytaý dilini, türkmen dilini öwrenýär natly sapagymyzyň ilkinji sanynyň ahyra geldi. Ýöne bizden daşlaşmaň, geljekde mundan hem kän täze zatlary öwrenip bilersiňiz. Sapaklara doly gatnaşasyňyz gelse, onda maňa agza bolmaňyzy unutmaň. Düşünmeýän ýerleriňiz bar bolsa, okmany suratda kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Ona näme? Ýene görüşänçek, hoşsa bolan.